Aziya Ötüş Bankanyň gün orta Merkezi we Günmatar Aziya boýunça vice-prezidenti duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, Aziya Ötüş Bankanyň ykdysatda aýdan durnukly üýtgen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyga mühim ähmiýet berýänini bellädi. Bellenşäli Aziya Ötüş Banky Türkmenistanyň ykdysadyny diversifikasiýalaşdyrmak barada ýagydadyny we durnukly ykdysadyny kemale getirmek boýunça durmuşa geçirýän başlangyçlaryny goldaýar. Hormat prezidentime de mehmany mehrini bereklep, onun taparının dowamyna geçirjek duşuklarynyň iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygy ötürmäge ýardam berjekdigini anan bildirdi we bir gepleşikleriň netijeli bolmagyny arzuw etdi. Bellenşäli Türkmenistanyň durmuşa geçirýän öýdüş strategiýasynda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge, awraýly mali guramalary we banyk garz düzümleri bilen gatnaşyklary işleňleşdirmäge aýratyn ünsürlýär. Şoňdan baglanykda Türkmenistan bilen Aziya Ötüş Bankynyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklaryň netijeli häýeti bellenildi. Şu ýöle bir hyzmatdaşlygy 25 ýyl dolýar. Geçen döwrüň içinde Aziya Ötüş Banky Türkmenistanyň durnukly durmuş ykdysady ötüş üçin uly ähmiýete eýe bolan köp sanly taslamalary maliýeleşdirmäge gatnaşdy. Bu taslamalar ykdysadyň dürli ogurlaryny, hyzmany energetika, ulyg salyk goraşýary ulganlary öz içine alýar. Häzirki wagtda ýurdumyz bilen bir mali guramasynyň arasyna gatnaşyklar 2024-2028 ýyllarda Türkmenistan üçin hyzmatdaşlyk strategiýasynyň çäklerini alınıp barýar. Şoňdan baglanykda Merkezi Aziýada sewitlerin ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň çäklerini durmuşa geçirilýän taslamalaryň ýurdumyzyň ykdysady, sowda, ulyg we energetika ulganlaryny ösürmäge ýardam berýänligi aýratyn bellenildi. Hormat prezidentimiz şu ýylyň maý aýynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş egeriniň gurulşygy boýunça döwlet komiteti bilen Aziya Ötüş Bankynyň arasynda ýödary düşünşmek hakynda ähtnama gol çekilmeginiň iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösürmäge uly itergi berjekdigini anan bildirdi. Bellenşäli ýurdumyzda makroiqtisady ýadaty ösürmek, maliýe bazarlaryny kämilleşdirmek we maý goýum mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça ýygyderli işler alınıp barýar. Türkmenistan TV terişlerinin bay gorlarına eýe bolmak bilen energetika pudugyny diversifikasiýalaşdyrmagy maksat edilýär. Şoňdan baglanykda söhbetdeşler bir ulgamdaky ýödary hyzmatdaşlygy ünsüçekdiler. Geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi Türkmenistana ulyg logistik ulgamny ösürmäge bir esas bolup hyzmat edýär. Bu ýurda ýurdumyz demir ýol ulgamny döwre barplaşdyrmak boýunça Aziya Ötüş Banky bilen ýola goýulan netijeli gatnaşyklary dowam etmäge mühim ähmiýet berýär. Döwlet başlarmady kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde, maliýe gardy we maslahat beriş hyzmatlaryny işleňleşdirmegiň hem maksady laýyk boljakdygyny aýdyp, hususy ulgamy ösürmek maksady bilen Aziya Ötüş Bankynyň ýurdumyzyň banklary bilen hyzmatdaşlyk etmeginiň zerurlygyny belledi. Duşun ahyryna hormat prezidentimiz Türkmenistanyň geljekde de bir iri halkara mali guramasy bilen ýödary bähbiti hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygyny tasdiklap, Aziya Ötüş Bankynyň Günorta, Merkezi we Günmatar Aziya boýunça vice-prezidentini alyp barýan işinde üstünlikleri arzuw etdi.